Essalawmaleýkim. Mähriban myhmanlar, mähriban ýaşlar, mähriban adamlar, ynha bu gün Garaşsyz Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň Balkan welaýatynyň Gumdag şäherinde il içinde uludan sylanylýan, hormatlanylýan ata şagamyzdyr Ogsoltan gelnejemiziň döwletli ojagynda, bereketli saçagynda uly şatlyk, uly toý adamlar. Ýagny ata şagamyzdyr Ogsoltan gelnejemiziň öndürip, ösdürip kemala getiren mähriban balasy, mähriban çagasy Saýat janyň, şeýle hem onuň ömürlik ýan ýoldaşy boljak gelnimiz höwes edip ýetilen, maňlaýyna ak un sepilen Almagül janyň bagt toýy, durmuş toýy toýlanýan mähribanlar. Mähriban adamlar, mähriban myhmanlar, goý gelen gelniň aýaga düşüp şu döwletli ojagyň adyny, abraýyny mundanam beýige, mundanam belende galdyrsyn. Goý, gelen gelniň aýaga düşüp şu ojagyň ody bilen girip, küli, küli bilen çyksyn diýip, bi Alladan diläp, mähriban adamlar, mähriban myhmanlar, siziň ähliňizi baryňyzy ýedi ýaşdan 70 ýaşa çenli sizi Toý saçagyna, desterhanymyza çagyrýarys. Geleliň adamlar, geçeliň adamlar, iýeliň adamlar, içeliň adamlar. Işdäňiz açyk bolsun, noş bolsun, keýpiňizem bäş bolsun adamlar. Ajaýyp toýumyzy şatlyga, şowhuna besläliň. Giç ýagşy, agşamyňyz haýyrly bolsun mähribanlar. Hydyr gören bereketli ülkämiň Toý tutýan agzybir iline salam, Awazy ýaňlansyn aýdym mukamyň, Bagşylaryň şirin diline salam. Eziz ilim, toýlar toýa ulaşsyn, Dabarasy dagdan, derýadan aşsyn, Myhmanlarymyz toý saçagyna geçsin, Dogan-gardaş, dost-ýar baryna salam. Mähriban adamlar, mähriban myhmanlar! Ajaýyp aýdymlar astynda toý saçagyna ýerleşeliň. Häzir siziň üçin Balkanyň bilbili atly owazly bagşymyz Hojageldi Akmamedow aýdym aýdar mähribanlar. Diňläň, lezzet alyň, toý saçagy size garaşýar mähribanlar.